Türkmenistanda dolandırıcak özörtmelerinin geçiriljekdi ıglan edileninden soň döwlet karhanalarının ensemesinde eýýäm iş orunlarynyň köpçüliklerini kemeldiljekdigi barada duýduruşlar berilýär. Lebap vilayetinin Farap etravynyň yatırılıp onun yerlerinin çärjew etravynyň düzümüne goşulýandygy ıglan edileninden soň Farap häkimliginiň işgärlerine 2023-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan işlerinden boşadylmagynyň mümkindigi barada duýduruş berildi. Dip Faraplar etmiýetleriniň biri 21-nji noýabrda gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli anonimlik şertinde gurulan söhbetleşimiz ýol başçylaryň entek bu kararyň dolu anyk däldigini, emma islendik ýagdaýy taýýar bolmalydygyny aýdandyklaryny bellidi. Sebitdäki habarçylarymyz we çeşmelerimiz şular ýaly ýygnaklaryň beýleki döwlet idarlarynda hem geçirilendigini, sol bir wagtda agyr ykdysady çökgünlüğüň arasynda wezipelerinden boşadyljaklaryň täze iş ýerleri bilen üpçün edilmejekdigi barada hem duýdurulandygyny aýdarlar. Göz öňünde tutulýan mümkin stat kemeltmeleri, büdjetçileriň soňky ykbaly barada tebitleriň degişli häkimliklerinden, şeýle-de zähmet we ýylaty durmuş taýdan goramak ministrliginden maglumat almak başartmaýar. Türkmenistan'dan yurdundaşına tiyahat etmek Türkmen raýatlary üçin henidem dürli kynçylykları döredýär. Covid-19 pandemiýasy sebäpli ýüze çykan uzak arak etmeden soň Türkmenistan käbir ýurtlara adaty howa gatnawlaryny ýola goýdy ýöne biletleriň daşynda dören aladalar gowşamady. Adatlyk radiosynyň habarçysy Taşgabatdan Stambola bilet satyn almaga tynanşanda dürli kynçylykları bilen ýüzüýüz boldy. Ol bilet tapdyrmaýanlygyny, tapylan halatynda bagatynyň görkezilşinden epesli ýokary bolup çykanlygyny habar berýär. Aşgabatdan Stambola barýan uçurlary biletler Türkmen we Türk aviakompaniýalary tarapyndan satylýar. Bahalar olaryň web sahypalarynda hem görkezilýär. Hem habarçynyň sözlerine görä Türkmenistan howa ýollary bilen habarlaşanda bilet ýok diýip jogap berýärler. Şol bir wagtyň özünde de $100-300 aralygynda para berilende bilet tapylýar. Türkmen aviakompaniýasynyň uçurlaryna iň ardan biletiň bahasy $405, business class bileti $755 durýar. Men yüz tutanımda noyabr ayının ahirine biletler bardy. Ýöne 2 ýa-da 3 ykdysadyýet sınıfı bolan üçin olardan diňe gymmaty galypdy. Diýip Türkmenistan aviakompaniýasyna ýüz tutan habarçymyz aýtdy. Türkmenistanyň aviakompaniýasy Aşgabat Stambul aralygynda ýedigiderli uçar gatnawyny 5-nji oktýabrda ýola goýdy. Uçarlar hepdiri 4 gezek duşanbe, çarşanbe, anna we ýekşenbe günlerinde gatnaýar. Türk howa ýollary Türkmenistana 2-nji noýabrda uçar gatnadyp başlady. İstanbul Türkmen baş İstanbul reisleri hepdiri kedek çarşanbe we penşenbe günleri amalaşyrlar. Biletleriň bahasy $465 çemedi. Habarçymyz Türk howa ýollaryny ýüz tutanda online bilet satyn almak mümkinçiliginiň göz öňünde tutulanlygyna garamazdan oňa göni kassa barmak maslahat berilipdir. Türk howa ýollaryna jaň edip soraw berenimde maňa baryp bar zady gönden göni anyklamaly diýdiler. Ýöne ol ýerde hem aýlanç nobatlar bardy. Diýip Aşgabatdaky habarçymyz Türk aviakompaniýasynyň işgärleriniň reisleri adaty dälde charter diýip atlandyrýanlygyny bellidi. Men jaň edenimde maňa göni ýygyderli uçuşlaryň ýokdugyny, diňe Türkmenbaşydan charter uçaryň bardygyny aýtdylar. Charter statusy ony islendik wagt ýatyryp bilýär. Diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä bu ýagdaý Istanbulyň üstü bilen beýleki ýurtlara seýahat etmegi planlaşdyrýan ýolagçylar üçin hasly kynçylyk döredýär. Azatlyga ma'lum bolan ýagdaýlaryň birinde Aşgabatdan Türkmenbaşynyň üstü bilen Tbilisi uçarly barmak üçin ýolagçy ýolda bir günni geçirmeli we 6 sany aeroporta barmaly. Şeýle seýahatyň bahasy $2,5 barabar bolýar. Bilet satyn almakdaky kynçylyklardan başga da ýola düşen soň dürli problemalar döreýär. Azatlyň habarçysy Türkmenbaşynyň üstü bilen daşary ýurtlara gidip gelmegiň paýtagtyň we ýurduň beýleki welaýatlarynyň ýaşaýjylary üçin ençime kynçylyk döredýänligini belleýär. Reisler Aşgabada geçirilmeýär. Koronavirusdan hem gorkýarlar. Howa mendiline baran soň adamlary test üçin 3-6 ýa-da has köp sagatlap gynayarlar. Bu köpleriň Türkmenbaşydan iň soňky uçara giýje galmagyna sebäp bolýar. Aşgabat şäherine gitjekler howa mendilinde giýjäni geçirmäge mejbur bolýarlar. Mihmanhana ol ýerde gymmat we köplenç işlemeýär. Şähere gitmek gaty gymmat. Awaza girmäge ruhsat berilmeýär. Umuman aýdanynda durşuna ýanama. Diýip habarçymyz gurrun berýär.
Türkmenistan 2022-nji ýylyň may aýynda ýygdarly uçar gatnawlaryny bölekleýindi keldip başlady. Türkmenistan howa ýollary Dubay, Gazan, Moskwa, Frankfurt, Minsk we Istanbul şäherlerine uçuşlaryny ýola goýan soň biletleriň daşynda gowga döredi. Türkmenistanyň ýol başçylygy COVID-19 keseline mahsus alamatlary bilen ýüze çykan keselçiligiň en çeme güýçli tolkunlaryna we ýadyň arasynda görülip eşidilmedik ölüm derejesine garamazdan öz çäginde koronawirusyň bardygyny ikrar etmedik tas ýeketek dünýä ýurdu bolup galdy. Mary welaýatynyň bayramaly we ýol ötön etrap bazarlarynda temmäki önümleri we spirtli içkileri satylýan hususy dukanlara köpçülikleýin reýt geçirilýär. Reýtlerde telekeçileriň ygtyýarnamalary barlanýar. Ygtyýarnamasy söwda edýän telekeçileriň temmäki önümleri we spirtli içkileri döwletiň haýryna geçirilip, olara müňlerçe manat möçürdünde jerime salynýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 21-nji noýabrda Sewitden maglumat berdi. Häzir bazarlarda temäki önümlerini satýan dukanlara köne egneşikli adamlar girip mahorka ýa nas ýa-da spirtli içki sorýarlar. Egerde bar diýip olara temäki ýa-da spirtli içki satsaň onu kanun goraýjy edaralaryň işgärleri köpçülik bolup dukana girip ygtyýarnamalarymyzy barlaýarlar. Ygtyýarnamaň ýok bolsa onu olar temäki we spirtli önümleriň ählisini alyp ýyzyna gaýtaryp bermeýärler. Üstesine de 6000 manat jerime salýarlar. Dip bayramally telekeçi anonimlik şertinde aýtdy. Ol özü ýaly başga da ençeme telekeçiniň ygtyýarnamasız işleýändigine, muňa ýurtda çilim sewdasyna garşy dürli çäklendirmeleriň girdilmeginiň sebäp bolandygyny aýdýar. Türkmenistan 2011-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň temmäke garşy göreşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşuldy. 2016-njy ýylyň martynda ýurtda temmäke önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we sewdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda karar kabul edildi. Şonda Türkmenistanda çilim sewdasynyň ähli ygtyýarlyklary ýurdun sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Bu kararyň izi süre hususy dukanlarda temmäki önümleriň sewdasy dolu diýen ýaly gadagyn edilip, döwlet dukanlarynda käte çäkli möçürde ýola goýuldy. Telekeçiler bu gadagynçylyklara garamazdan özleriniň howpsuzlyk gullyklarynyň käbir işgärlerine para berip işlendiklerini, ýöne soňky reýtlerde olaryň käbiriniň işden boşadylandygyny, käbiriniň de tutsaw edilendigini aýdýarlar. Munun bir näçe günen howpsuzlyk gullyklarynyň işgärleri bazarlara aýlanyp öz tanyş telekeçilerine mahorka satmagyň gadaganyny duýdurdylar. İlk wagt olar gidläp satyň diýdiler. Soňra da olar vitrinalardaky ähli temäki we spirtli örümleri aýyrmagy tapşyrdylar. Olar tutulsaňyz biz jogap berip bilmeýäris diýdiler. Dip telekeçi belledi. Onun sözlerine göre howpsuzlyk gullyklarynyň käbir işgärleri barlagylaryň sebäbini Aşgabatyň prokuratura edarasyndan barlagçylaryň gelýändigi bilen düşündürdiler. Barlagylaryň anyk sebäbi aýdylmaýar. Ýöne seýle barlaglar uly bayramçylyklaryň öň ýanynda ýa-da ýylyň ahyrynda geçirilýär. Häzir bir taraplyk bayramçylygyna az wagt galdy. Dip başga bir yerli telekeçi anonimlik şertinde aýtdy.